Pakistanyň Demiradyk Günwataryndaky Demiradyk Waziristan sebitinden parahat ilatyň ýaşaýjylary bu regiony terk etmegi dowam etdirýärler. 15-nji ýylda Islamabad bu daglyk sebitdäki Taliban söwüşçilerine we jeňçilerine garşy harba operasiýany başladypdy. Howa darwalarynyň howpy sebäpli regiondan müňlerçe adam goňşy sebitlere şol sanyna owansany hem göçmeli boldy. Rusiýada sud bolotnaya diýilip atlandyrılan iş boýunça ýyl ketilen 8 adama çykarylan hökümüň kanunlygy dogrusynda diňlenşige başlady. Moskwanyň şäher sudunda bolan ilkinji diňlenşige Rusiýanyň belli adam hukuklaryny goraýjy aktivisti Lyudmila Alekseyeva hem gatnaşdy. Günüň gidýän 8 adam 2012-nji ýylda Moskwanyň bolotnaya meýdançasynda bolan hökümete garşy protestleriň dowamında polisiýa garşy güýçlenmekde aýplandylar. Gırgızistan ve Täjikistan iki ýurduň dawaly serhediniň üstünden geçjek ýoluň gurulşyny maslahat edip başladylar. İki ýurduň hem premier ministrleriniň ornmasarlarynyň ýollaşçylygynaky delegasiýalaryň duşşygy Gırgızistanyň günortasyndaky Batken şäherine geçdi. İki döwletiň arasyndaky 1000 kilometre boly araçaň 3den 1 bölegi diýen ýaly dawaly bolmagyny alýar. Siz Azatlyk Radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanış boldyňyz.